Bize älemiň ýaşynyň 13,17 milýard ýyldygyny bilmegimize kömek eden zat näme? Hubble Teleskoby. Garaňky Maddanyň barlygynyň subut edilmegine kömek eden zat näme? Çadra Teleskoby. Biziň galaktikamyzyň, ýagny Maýanyň Ýoly galaktikasynyň merkeziniň nämelerden durýanlygy barada maglumat beren zat näme? Onuň Teleskoby. Bize iň gadymy ýyldyzlar tapmamyza kömek eden zat näme? Spencer Teleskoby. Bular NASAnyň meşhur teleskoplary ýa-da Äpet Obzerwatoriýalary. Ählisi bize juda peýdali işler etdiler. Ýöne bularyň könelli. Iň soňky 2003-nji ýylda kosmosa uradylykdy. Ýagny takminan 20 ýyl mundan. Şu aýyň 20-sine uradyljak bolýan, şu wagt içinde iň gymmat ilmi proýekt bolan Webb teleskobyny meşhur Hubble Teleskoby bilen deňeşdirjek bolsak, Hubble Teleskobyny bir lupa diýip düşünsek, Webb Teleskoby onuň ýanynda bir mikroskopdur. Ýagny şunyň ýaly täzelik bize garaşýar. Indi bu täze tehnologiýa bilen nähili sırlar çözüp bileriz we älem barada täze nähili pikirler edinip bileriz. Gelin hemmämiz birlikde seredip geçeliň. Aslında Webb Teleskoby täze bir proýekt däl, ýagny takminan 20 ýyllyk proýekt. 2007-nji ýylda uradylmaly bu teleskop käbir meselelerden soň 2021-nji ýylyň dekabr aýynyň 20-sine geçirildi. Bu proýekt başda NASA, soňra Kanada we Ýewropa ýurtlar tarapyndan alınıp barylýar. Adyny bolsa NASAnyň belli direktorlarinden bolan 1961 we 1968-nji ýyllarda NASAnyň direktory we adamzada aýak basdyran Apollo proýektini alyp baran Webb'den alýar. İlki bilen Webb teleskoby işläp başlatdyp, beýleki teleskoplary grazyňmaýar. Meselem Hubble Teleskoby 2030-njy ýyla çenli işlemegini dowam etdirer. Çünki onuň intek etmeli iş örenken. 1990-njy ýyldan bäri işine dowam edýän bu teleskop bize ajaýyp suratlar we peýdali maglumatlar berdi. Bulardan iň esasy bolsa, Äpet patlamadan soňrasyna degişli bolan ýyldyzlaryň suratlarydy. Bu ýyldyzlar şu wagt bu ýerde däl. Hatda olar şu wagt ýokam. Emma biz olaryň ýagtylygyny görüp bilýäris. Nädipmi? Älemiň gaty uly bolmagy we durman giňelýän sebäpli älemiň beýlek çitindäki bir ýyldyzdan ýa-da haýsydyr bir zatdan çykan ýagtylyk sekundda 300 000 kilometr tezlikde hereket edýär we bize gelýänçe belli bir wagt gerek bolýar. Meselem biz güne seredenmizde onuň 8 minut öňkü halyna seredýäris. Ýagny günden çykkan ýagtylyk bize gelýänçe 8 minut gerek bolýar. Ýa-da mysal üçin Andromeda galaktikasyny alalyk. Andromeda galaktikany seredenmizde onuň 2,5 milyon ýyl mundan öňkü halyna seredýär. Onuň ýagtylygy bize gelýänçe 2,5 milyon ýyl gerek bolýar. Öňemele gelen, hatda şu wagt ýok bolýan ýyldyzlaryň ýagtylygy bize gelýänçe wagt alýar. Gijelerni asmana seredenmizde aslynda bir mazarlyga seretýän ýalak. Görýänimiz çökle satýan ýyldyzlaryň köpüsi eýem ýok bolýan ýyldyzlar. Ýa-da asmana seredenmizde tariha Syýahat etýär diýsek dogry bolar. Başlaň. Bäri biraz uzady. Gelin teleskopa gaýdyp geleliň. Biz Hubble Teleskoby bilen Äpet patlamadan ýa-da älemiň başyndan 380 milyon ýyl soňky ýyldyzlaryň suratlaryny alypdyk. Emma Webb bilen Äpet patlamadan 100 milyon ýyl soňky suratlaryny seredip bileriz. Başga nämeler boldy öwrenip bileriz. Ýa-da ol garanky döwürlerde nämeler bolup geçdi seredip bileriz. Webb bundan başga da biziň sistemamyzyň daşyndaky planetalarda bulara egzoplanetler diýilýär. Ýaşamaga amatlerler barmy? Bar bolsa atmosferanyň dakyllygy planetada esasy nähili elementler bardygy we ýene bir näçe maglumatlary takyp bilip bileriz. Bu wagt içinde Hubble we Spitzer 100'e ýakyn egzoplanetalaryň bardygy barada maglumat toplap bilipdi. Emma bu san Webb bilen 300 ýyl geçer diýip pikir edilýär we bu edek elimiz has hem güýçli bolar. Meselem, siz ýerden 65 milyon ýyl ýagtylyk ýyl uzaklykda ýerleşýäňiz, Virgo klasterinde bir ýerde we sizde ören güýçli bir teleskop bar. Munyň bilen siz ýerdäki dinozavrlaryň nähili görünýänini görüp bilýäňiz. Ine şu taýdaky ören güýçli teleskop Webb Teleskoby. Hubble'dan 100 esse güýçli bolmagyna garaşylýar. Esasy infragyzyl şöhlelenme bilen işlejek bolýan bu teleskop jismlerden gelýän ýylylyk şöhlelenmelerini seredip takyk analizler edip biler. Hemme zat ýylylyk ýaýar, ýagny bizem ýylylyk ýaýýas. Bu bolsa infragyzyl spektrumynda bir renk görünüşinde öňüňize çykýar. Şu ýerde görüşiňiz ýalak.
infragyzylyň ýyldygy seredýänligi sebäpli esasy gazyň köp dıkı ýerlerinde emele gelýän ýa-da gizlenýän ýyldızlary we planetalary görüp bilýäs. Ine şu teleskop bilen şu wagt içinde gözden açan biziň kämeňdeş bir näçe planetalara syn edip biläs. James Webb'in geň tarapy onuň dünýäniň dälle günüň töwereginde aýlanmagydyr. Bu saýada dünýä onuň görüş meýdanyndan çykar we ol giň bir ýere syn edip biler. Emma aragatna şu üçin dünýämiz bilen bilerek aýlanmaly bolar. Dünýä bilen teleskobyň arasyndaky uzunlyk minimum 74 000 kilometr, maksimum 1,5 milyon kilometr arasynda ütkäp durar. Hubble Garaňynda ýeňil boljak bu teleskop. Hubble 11 ton, James Webb 6,12 ton. 3 etajly binanyň boýunda bolar. Munyň görümi esasan 18 bölümden durýan gyzyl çaýlan aynalar bolar. Bir aýnanyň diametri 1,132 metr bolar. Arketemeng diýen bu aýnalaryň saýasynda juda uzakdan gelýän ýaltylyklar alyp, ören takik suratlar düşürip biler. Teleskobyň iň ulýary onuň aýnasy säl, gün perdesidir. 20 metre, 7 metre görümünde boljak bu perde kaptandan ýasally. Bu saýda teleskobyň esasy merkezi günden gelýän gyzgınlykdan görülip biler we teleskoby -220 gradus seçenini sowadyr. Sowatmasa infragyzyl şöhleler bir näçe hepde içinde teleskoby hiç işläp bilmejek derejede gyzdyrar. Ýagny hemme tarapdan pikir edilen bir teleskop bar öňümizde. Teleskobyň iň esasy ýerleriniň biri onuň kompýuteri. Kompýuteriň işleýişi we onda nähil gurallaryň barada biz Amannazara soradyk. Onu tanaýansyňyz. Ol hem biziň ýaly YouTube'da ilm, bilim, teknologiýa barada videolar çekýär we biziň haýyjymyzyň üstüne myhman boldy. Salam tolkun. Günü tema girmeli bolsa, hakikatdanam teleskobyň gatütköş kompýuter sistemasy bar. Olardan biri infragyzyl kamera manysyna gelýän NIR kamdyr. Bu teleskobyň gözleri bolar. Bu gözde goşmaça käbir zatlar hem bar. Haçan näbide günden şöhle gelýän wagty elimizi güne tutmak bilen şol tarapda duran ýoly ýa-da başga zatlary görüp bilýäs. Bu teleskopken şeýle. Biz ýalty ýyldızlara seredenimizde ýalty ýyldızlary yapyp alımlara ýyldızlaryň ýanyndaky planetalary has takip görmegini we olaryň suratyny düşürtmäge mümkinçilik berýär. Planetalaryň tebi ýagdaýy näli? Olarda suw barmy? Ýaly zatlary bolsa Nirspek ady berilýän gural hasaplaýar. Muny bolsa ýyldızlardan gelýän renklerden bilip bilýär. Meselem aýdaly planetada sary renk bar bolsa wodorodun bardygyny, egerde gök renk bar bolsa suwun bardygyny düşündirýär. FGS diýilen bir guralam teleskoby hereket edýän ýyldızlara sazlap takik suratlar almamyza kömek eder we ýene-de bir näçe gurallar. Elbetde munça zat ardana düşmedi. Bu teleskobyň takminen bahasy 10 milýard dollara barabardyr. Ýene bir kän soralýan soragy soradyk. Teleskoby hökman kosmos uçurmalymy? Ýerden ulanyp bilemzokmy? Hawa, ony hökmany suratda kosmosa uçuraýmaly. Ýeriň atmosferasyndaky suwuň bogy we bir näçe elementler we ýeriň magnetik polyuslary gelýän ýatylyklaryň bozulmagyna sebäp bolar. Biz teleskoby ýerden näçe uzak uratsak, biziň peýdamyza. Bu teleskobyň näil duýurlygyny aýtjak bolsak, aýdaky bir arynyň ýylylygyny ýerden suraty düşürip biljek derejede. Umuman aýdanymyzda gaty, güýçli bir teleskop. Köp sag bolam Amannazar. Hawa, umuman güýçli bir teleskop boljagy belli. Bu teleskop şu dekabr aýynyň 20-sini urdular dik garaşylýar. Açyp ýapmas ansat bolan bu teleskop Ýewropa Kosmos Agentligi tarapyndan Ariane 5 älemiň bilen kosmos urdular. Başda hem aýdyşymyz ýalak. Biz her bir teleskop bilen täze maglumatlar öwrendik. Äleme bolan garaýşymyz ýetgedi. Indi bu uraçak bolan teleskopumyz olaryň iň güýçlisinden hem 100 esse güýçli. Ähtimallyklary ine siz pikir edip görün.